Salam, hormatly yurtdaşlar. Şol geçen 5-10 günüň dowamynda meň eden çykyşlarymyň aşagyna ýene-de bir topar soraglar berilipdir. Esasanam şol daşary siýasat barada, hatda Amerika barada, onuň özüni alyp barşy barada, mana şular ýaly. Ýeti soraglar öňünde goýan yurtdaşlarymyz bar. Bire ozal benim şol aňyrdan gelýän indi tanış yurtdaşymyz diýip aýtsagam boljak. M lakamy bilen ýa nickname bilen çykyş edýän yurtdaşymyz ýene-de şu Amerika barada sorag berýär. Ondan başga ýene sorag beren ýyldaşymyz bar, galamdar Mät Kılıçow diýe galanlar. Olam şol Amerika barada beripdir. Gelin ki şolaryň beren soragyny jogap aktarayyn. Men ozal aýdyp berdim, geçen gepleşiklerimde ýanky Orsiýadan alyp barýan siýasaty barada, ýa-ni Hytaýyň alyp barýan siýasaty barada giňişligini aýdyrmak ýöne degip geçildi-de ýüzle. Düýpli aýdylmaly bolsa Hytaý barada da aýdylmaly zatlar gatken. Ýöne şu Amerika barada goýulypdyr. Indi sen goýun soraglaryna jogap berýän yurtdaşym bir topar ýurdu mesele getirýän Amerika şu tak girdi, şuna şu taýda uruş ýemetdi, ýanky halklary basdy, ally, uruş turuzdy, gan ýokdy diýenýär. Gelin şoluň hemmejini aýdyp otursak ikimiz bärde 3 sagat wagt gerek boljakdy. Şol döwletleriň içine geleni bize iň ýakyny, iň golaýy Awganistan aly. Amerika Awganistana girmeden ozal onun tarihine seyretmek gerekti. İlk baştan SSR dönemeka bir yankı Awganistanyň territoriýasyny eýelik etmekçi bolan Büyük Britanya var, Angliýa. Ine şolar şo taýda öz häkimligini olaram şol döwür imperiýat da Büyük Britanya. Özüne giňişlik öğretmek üçin ine şol ýerde ýara paýlap başladylar. Awganistanyň bütün bir milletden ibaret bolmansa bir topar beýleklen garşysyna goýup ine şo taýda gan öküşlük boldy. Bir görsen şany golladylar, bir görsen halky golladylar. Garad şo taýda gan öküşlük siýasaty alyp barar ilkinji nowatda Büyük Britanya ýa-da Angliýa şuňky dil bilen aýtsak. O näme üçin onu beýtdi? Soňra häzir hemmejine jogap beren. Soňra onuň ornuny 1970 näçinji ýylda şu Zawur rewolýusiýasy boldy. Ýanky Awganistanyň men ýadyma şu 77-nji ýylda bolsa gerek. Zawur rewolýusiýasy boldy. Zawur diýmegem şol bilen aprel aýynda. Aprel rewolýusiýasy 77-nji ýyl paçany agdaryp ýerine Nur Muhammed Tarakyny getirdiler. Nur Muhammed Tarakam ol SSR'ň tarapdary, Moskwaň adamsy diýip aýtsagam boljak. Onam uzaga goýman ýanky Hafizullah Eminiň tarapdarlary agdyny ýanky ýasyk goýup bogup öldürüp onu ýok etdiler. Ornuna da Hafizullah Emin geldi. Olam Amerikan tarapdary, Amerika işleýän. Bunu bilip soňra bizimkilerim bizimkiler diýenim SSR'im şol 79-njy ýylyň dekabr aýynyň 27-sine şol Kabulda Hafizullah köşküne zapt edip ene mana taýda atyp öldürdiler. Oň ornuny getirip ana şol döwür Babrak Karmal goýdylar. Olam Moskwaň adamsy. Babrak Karmal bir näçe ýyl oturdy, soň ol gaçyp gitdi Moskwa, oň ornuny Najibullahny goýdylar. Najibullahnym soňra ýanky talipler gelip tutup onu öldürdiler, asyp öldürdiler. Ine kysgaça Awganistanyň siýasy taryhy soňra şol 79 bilen 95-96-njy ýyla çeldir. 15-16 ýyllar häkimet çalşygy kimler tarapyndan şol birinji derejeli adamlar goýuldy, kimler tarapyndan aýryldy. Şuňa size kysgaça maglumat. Ýöne şu zatlar näme üçin edildi?
Näme üçin soňra 2001-nji ýylda Amerika bar oňa sösürildi Awganistanyň içinde. 20 ýyllap goşun saklap, ahyr soňra meni yaragy puly hemme zady taşlap goşuny ordan alyp çykdy içinde. Şonuň näme işi bar? Awganistanyň içinde. Näme üçin girdiler şo tak aslynda? Welika Britaniýa näme işläp täp Awganistanyň Welika Britaniýa çeli samalyotly soňra 8 saat düşmüşler. Ýöne şolar mundan asyr ýar maňyrdy ýa işläp berler. Soňra o ýanky SSR näme işi bar o taýda? Indi Amerikanyň näme işi bardy şo taýda? Näme üçin şu özlerini imperiýa saýan 3 tane döwlet getirip şol ýemen üçin iň güýçli döwletleriň üçesi şol Awganistanyň territoriýasyny bulan bujorluk döwletler ýa gatnaşdyr diýip aýdyn. Ýa öz hökümetiniň häkimiýetini dikjek bolurlar özüne garaşly bolan. Iň esasy da düp mesele Awganistanyň ýerasty baýlyklary bilen baglanyşykly. Ine şol baýlyklary eýerlik etmek üçin şo tak Welika Britaniýa da girdi, şo tak SSR girdi, şo tak Amerikada bardy. Sebäp Awganistanyň daglaryny ýa toprağyny aşagyny trilyonlap dollarlyk baýlyklar bar, özleşdirilmedi. Türkmenistanyň baý Awganistan faktyşy eger şol baýlyklary magdalary arkaýyn çykaryp ulanıp bolýanlar. Ýöne şol ýanky aýdyşmaýaly şol bütün millet bolmansaň bular özara uruş bil ederarly ene şol baýlyklary gazyp çykaryp bilen aklar ulanyp bilen aklar. Bir-birine ýol beren aklar hatda ene şol. Ondan bir kiçik masal diýip getireýin. Ýanky şol Awganistanyň Panjşer diýen jülgesi bar. Panjşer we türkmençe öwürsäk 5 tane şiir diýmek. 5 şiir. Ene şo jülge ýa şo territoriýa jülgän töwereg bilen hemmejine ýol başçylyk edýän ýa şo taýda ýaşaýan, gowçumlaryň ýaşaýan täjik milleti Awganistanyň içinde. Ene şo täjikler şo jülge eýelik edýärdiler, şo jülge ýol başçylyk edýärdiler. Ýöne şo jülgäň näme emesi bar, gymmatlygy bardy. Jülge kan Awganistanyň dünýede. Näme gymmatlygy bar diýseniz, men size aýdyp beren şol jülgede ýanky SSR döwrüne gaz aktarış, burowlaýyş işler geçirildi de Awganistanyň gatykanyet. Ýene şonu şo jülgede Kimberley we Trubka diýe. Şonu tapdylar. Kimberley we Trubka diýmek näme? Brilliant bar, ele da kılyan, brilliant. Şon, emesi, çiğ mali, yankı, ona işlenilmedik brilliantı almaz diýerler. Ine şo Kimberley to Trubka diýmek, şo almazlary tapýar. Barlap, şo almazlaryň çykan ýerine Kimberley to Trubka diýerler. Şo Trubka görnüşinde ýatan bolmalylar, ol pytrangy görnüşde däl, almaz. Ine şol baýlyk bar, şo taýda, Panjşerden. Gör bak o yüzlerce milyar dolar, trilyon onu hazaplak gören hazaplan adamım yok. Yona gatıkan. Ondan sonra şu deryalan yankı Jülgölün deryalarını, çeşmelerini akyan suğulun yerini aşağından hani kazıp el bilen kazıp payadırım şol pil bilen altın ya kızıl kazıp alıyorlar. Olun var. Kara Awganistanyň toprağı katı bay şolar ýaly mineralları. Ondan Awganistanyň toprağyna şomal iň täze tehnologiýada ullanylmaly jisimler bar, hemik jisim, fizik jisim. Ine şolun gatlary, yani Awganistanyň ýerleşen. Ine şol daş töwerekdäki bay döwletleri ýa-da imperiýalary rahat gününe goýanar. Kim şo baýlyga eýelik etse diýmek dünýäde ullandyrmak mümkinçiligi bar. Ine gysga çaýsam size şundan ibaret. Şonuň üçin o taýdan ingilisler owalar özleri gysyp urşup gyryp çykardylar. SSR'm 10 ýyldan soň çykmagy mejbur boldy sebäp ykdysadyýat götüren olar ýaly ýaraglanşygy gatkan harajat ondan şol döwür SSR'ň magazylaryna da haritler ýetip başlady. Halk bärde halka ýere çörek ýok, näp Awganistanyň kömek etmeli. Garat şol 10 ýyldan soň SSR grupdan düşdi. Şo uruş bilen ýygyna çykmaly boldy. Çykandan soň uzaga ýetmän ine
Ya 2,5 ýyldan soň SSR'in özi dargady ya ýykyldy. Indi 2001-nji ýylda näme üçin o Amerikalılar otak girdi? Bilem soragyny gardaş bu zatlar seredilerini biz netijesine seredýär. Sen aýdýan indi şular ýa barda, borla otaydy indi şu zatlar uruş etdiler. Bu o netijesi. Ýöne şu başlamagynyň sebäbi näme? Dene şondan biz uğralyp gaýsa kelebin uğuju çöşlenir. Ýok biz ine şu soňky görýän adamy görüp onun netijesi çykarjak bolsak, onu çykarýan netijemiz ýalňyş bolar. Elmeden. Ine näme üçin girdi Amerikalılar? Mezbur haly girdi. Sebäp şol Amerikany ýanky ekizler başnasyny, onuň Pentagonyny, ýanky bombalan ýemler bar, terroristler. Şolary Bin Laden'in tayyarlayan adamlar etti. Amala asırdır. Bin Laden'in pulunu. Bin Laden'in aslı Araplı tacir, tüccar bay, Interpol gözlep berinden kaçıp şol devir Uganistan'ı giydiyen, şol Uganistan'ın yol başçılığı eden adam. Yani şu terrora. Yine ondan şol 2001-nji ýylyň sentýabrynda bolan partlamada näçe min adam öldü. Onun Amerikan imijini nahil ziyan yetirli, deper yetirli. Dünyada iki ulu devletin biri Amerika. Ondan şol Amerikalılar Uganistan'a koşun saldılar. Näme üçin? Şo taýda Bin Laden'in döredin koşunlaryny, tarapdarlaryny ýok etmek üçin hem de Uganistan'ı bir belli bir meşwerde, bir görnüşde bir sosial döwletiň düýbüni tutmak üçin sebäp o taýda her 3 ýyldan 4 ýyldan häkimet çalyşyp dur, onu diňe basyp çalyşýarlar. Bir görseňe talipler alýar, bir görseň beýlekiler basyp alýar. Ýurtda hiç ýyl ösüş ýok. Oğan halkynyň gözüni açyp göreni şol 77-nji ýylyň aprelinden bäri ine şu güne çeldi, uruş bilen kan. Onu aýtmak gerek. Ine Amerikada barıp şo tak girdi, şol öz aryny özüne almak üçin birinciden, ikinciden hem şo taýda bir iýmisal döwleti düýbüni tutmak üçin. Ol bize meselem türkmenlere şol ziýalymy diýe peýdalym diýen sorag bardy. Elbette peýdali. Eger Uganistanyň durnukly häkimet, döwlet, hökümet emele gelse, diýmek şol hökümet bilen diňe bir Türkmenistanyň hem daş töwerekde goňşy döwletlerin bir arkaýyn ara gatnaşyk edip biljekdi. Ykdysadyýetde de, ýani bir siyasi meselelerde de, sosial meselelerde de. Ýöne bu her 2-3 ýyldan çalyşyp duran häkimet, hökümet bilen sen nädip iş gurnap biljek? Uzak möhletli iş. Häzret çeldi şu güne çeldi Türkmenistan ýanky şol Uganistanyň üstünden ol tap edýän proýekt bardy da ýanky Türkmenistan ýanky Uganistan, Pakistan Angliýan innakyana çeldi çykmaly. Şonu gurup bilen aklar proýektlerini galsa Uganistanyň uruş edip dur. Onu hiç garanti ýok. Ertek gün şo turwar onu partladylmajagyny ýa häkimetin çalşylmajagyny. Şon üçin Amerikalılar şo tak girdi 20 ýyl nähile morda şoň içinde bular döwlet gurnuşyny berjaý etdiler. Şo halkyň mentaliteýetine ýa akyl huşuna laýyklykda prezidentleriň saýlawy boldy. Soňra bir ýanky harby terden ine bulara goşuny gurup berdi Amerika, ýarag berdi. Özüňizi goraň diýen ýaly $100'lerce milyar dolar pul harçladı şo tak. Ýöne olardan alyp çykan zady ýok Amerikalylar. Ahir soňam Amerikalylaryň otaýyn goýup öz ýurduna dolandyryp prezident çalşanyny. Ýok munça pul çykaryp olar gollap biljekkä goýun öz ýurduny özleri dolandyrsyn diýen. Yani el salgap çykyp gaýtdy. Ýöne şu güne çeldi. Şol Amerika çykyp gaýdandan soň on prezidentin bir hepde yetirmen kaçıp gider ýal etdiler, ola gitdi. Noň orna talipler geldi. Ýöne talipler bilen bir döwletem resmi ýagdaýda ara gatnaşyk saklanap. Diňe ola bilen gepleşikleri ara gatnaşyk saklayan ne esasan ne Orsiýet. Onsoň biziň Türkmenistan. Bolly başga talipler bar, şol hökümeti bar, şol barada gurrun edýän hiç bir ýerde ýurtda men adam görmedim.
Sebep taliplerin iş başına ya hakimiyet başına gelmeni Avrupa devletleri ya da demokratik devletler ikrar eden şu neçeldi. Ine Amerikalılar şu tak baranım, näme üçin giýrenim, nädip çykanım, ne gysgaça emem ýurtdaşlaryny şu söz bilen ýani şu pikir bilen düşündirip biljek. Men aşagyny ýatan zatlarken aýtmaga da diýmäge de Amerikada ýöne men artykmys ýaragym bar, artykmys pulum bar diýip berene o tak boşun sarla. Olaryň bir çeken ýetkisi bar. Amerikalylarym, Ýewrosoýuzdan hem adamlar goşun saryn oň üçin. Ýöne bütün dünýä boşun şoň içine girip düzgün tertibi ýoly goýup bilmedik bolsa diýmek bu millet bir-birini gyryp gotarýança onu şu uruş dowam etjek. Ene netije şu. Agoýun Amerikalılar çykyp 3 ýyl borup barýar. Näme şodan zatlar bar da şu töwür. Ýok da şu ülkün Amerikalılar. Ha? Näme üçin onu orsyp ara gatnaşyk edýärdi. O kömek eden agony talipleri ya Uwan halkyny näme üçin Türkmenistan hökümeti hökümet diýene goşadyrnak üçin öz halk az otyrka ene ýygnalan bugdaý ya adyk önümlerini wagorlap maşynlap Uwanstany ugradypdy. Ol Uwanstanyda käşke ugradan Serhetden geçen ýerindäki Serhet ýaky oturan türkmen özbek ya täjikler ugradylar bar. Gönü talipleri Amerika o şolun oturan yerine yaşayan yerine uğradılar. Yine şol adaletli mi olsa? Yok da şu Amerikalı. Ne yapsın Türkmenistan otak şolur yerine boynunu vurup mecbur halı kömek edip otur. Bilim soru. Öz halkımızı yere çörük tapanak tapyan bolsa ne yapsın onu bizim 60 götürme ilatımız yurdun daşını talabançılık edip diyor. Bolalyn duçarık bar bolsa ýurdun içinde. Bilem ol soru. Şoň üçin bu meselede her birimizin öz tarapymız bar. Sen aýdýan Orsiýada hiç kim hiç açan ýeňip bilmän näçe Orsiýada ýeňip bilmänliginde de Orsiýat şu basyp alan ýerin ilatyny oda suwa şolar taşlady ilkinji nokta özüni taşlana. Şoň üçin o öz territoriýasyny şu basyp alynan halklar hasabyny, şolun ganynyň hasabyny ulartdy we geňeltdi. Ene şoň kun Orsiýet başa başgarly Ukrain halky bilen ýöne şu taýda da şol öňkü imperiýa siýasatyny ýöredi. Ors halky uruşana o taýda. Hemmejik şol Kavkazdan, Yakudistanyň, Buryatistanyň, Başgyrtystanyň, Tataristanyň, Dagystanyň, Çeçenistanyň ene orsmy şol milleti ýok. Ene şolary uşakyýa, şolary okumagyna tutdy. Moskwadan Leningraddan adam gidýänler, gidäýse 100den 1% ýokdur şu uruşda gatnaşyp bilen. Olam ya ýokary şeýle ofserdir ya da generallar. Barlak görün. Analiz etseňiz ene şonu taparsyňyz. Ene näme bolup bilýär? Kim şu meselede her birimiz öz pozisiýamyzda dursa, senem menem pozisiýamda ütgeçe adamlar da 10 ýaş, 20 ýaşly çağda günne ütgäp durar ýa. Ýöne pozisiýany saklamak üçin düýüpli öwrenmek gerek meseleni, düýüpli seretmek gerek. Nämeden emele geldi şu zatlar? Ana, şonu hakykaty görüp biler. Emma bugün biz ikimizin edýän diskussiýamyz peýdasy biz diňe ünsemizi esasy meselelerden soňýar. Men şonu etmek islemek. Sebäp men goşa ömrüm ýok, maňa dogry düşün. Yurtdaş. Bizim esasy meselemiz häzir şu mahal watanymyzyň azatlygyny gazanmak. Näçe şart edip bilsek şonu çykyp. Sebäp o taýdan ýurda mellen gidip barýar, halkym sandan çykyp barýar. Sandan çykdy diýse boljak, ýöne men öz halkym beýdime dilim barana. Ýöne şu çykardan adamlary bilen häkimetden daşlaşdyrmaly, ýa-çetleşdirme. Onun üçin bizim şu mahal edýän diskussiýamy Yeme bilen getirelim masal hükmünde. Yumurtka öňürti dünýäye ýenimi ýa-da tawuk diýen mesele barda. Şoň haýsy bir ilkinji bolup gelipdir şu dünýä. Kim aýdyp biljek şonu? Ya kim şoňa dogry jogap berip biljek? Ine ikimiziň kim şol boldy. Ýöne bärde ýene bir aýdyp geçmeli zat bardy.
Men düşünýän ol aşaky ýa-ni galanlar illeşimizden ýagan. Näme üçin Amerika eýdiýär, beýdiýär ol howa men eden akdymy bar. Ozal eşitmänmidiňiz? Gün güýçliňki gowurga diýişliňki. Biz bir gidip ýatar ullokan baýlygyň üstüne oturan az salyja millet. Men şunu her saparnykda baýdy. Gaty az saly millet bir. Bu baýlyklar, bu trillion baýlyklar ýeriň aşagyna ýatan, o şuň kun biz öz başda gorama asla okuýumyz ýok. Ondan dünýäni dolandyrýan haýsy döwletler bar. Ana alkor töwerekdi. Ana şumar ozala SSR bilen Amerika dik, SSR ýykylýança. Soň inni ýa-ni Amerika bilen Hytaý ortağa çykdy. İki sany garşydaş bolup en güýçli döwletler. Inni Orsiýadan bilen arasyna 3-nji bolup sokuljak bolýar. Ben o öňkü ýaly güýçli bolmasam, akylly bolmasam, ýöne öňkü ýaraglar menne dur diýär atom ýaraglar. Atom bombalary. Dünýäde en köp atom ýaragy Orsiýadyň territoriýasynda. Onu aýtmak gerek. Ol şo bilen şantaj edip, gorkuzyp, ürküzip dünýäni lerdana getirjek bolýar ýa öz hökümrawalygyny dowam etjek bolýar. Ýöne o bolmady. Dünýä ýetgedi. Şonuň üçin inni daşary döwletler, demokratik döwletler Orsiýada besinni senki oturdy. Sen inni ýa şerhetden goşuny ýylyňa çekip alyp git. Ýoksa eger ýadro ýaragyny ullansaň onda diýmek bilen sen garşyňa şo ýara ullanýar diýip aýtdyr. Ene şu taýda enne şol ýanky biziň galanlar başlap galanlar ýurdusynyň beren soragyny gelmeli. Olamsa men çykyşyma şany ýatdy. Ýa-şol sen näme göreňok man Amerika ýadro ýaragyny bir ýandan näme ýerleşdirip Ýewropada. Häzirem ýerleşdirip ber. Näme sen o zatlar göreňok, näme üçin Orsiýadyň Belarusyga ýerleşdiren gördüň diýen ýaly. Howa men näme Amerika şol ýadro ýaragynyň ýa-da taktiski ýaragy ýerleşdirenak diýip aýtdym. Ýok bar. Ýöne nirde we näme üçin ýerleşdirdiň ýene de şo soragyň düýbüne gelmeli. Biz ýene de galanlar maňa netijesini aýdy. Hana bar diýip. Howa bar. Ýöne näme üçin şo tak getirildi şol ýara. Yine de yankı MMA beren jogabyndan bir parçany getirmeli bolýar. Orsiýetde dünýäň hemme ýaragyny üşürende de şo ýadro ýaragy şonu ken beýlekler gaýtarýan. Ine şo howpy bar birinjiden. Ikinciden Orsiýetden başga hiç kim hiç bir ikinji, üçünji dünýäň üstüne men ýaragym bar sen maňa tabin bolmaly diýip duramak. Üçünjiden şol yankı ýadro taktiki ýadro ýaraglaryny Ýewropada ýerleşdirene Amerika ikinciden zady şol döwletleriň parlamentleriniň razylygy bilen, referendum bilen, halkyň pikiri bilen ertirip şota goýuldy. İkinji bir wajyp zat. Şol ýaraglar şu ertilen döwletleriň harbylaryna berilen. Şol döwletlerde ýanky ýaraglary saklayanım, gorayanım, ullanjagam Amerikanlylar. Amerikan harby goşuny. Şol ýaraglara Amerikanlar jogapkar. Meselen Polşa ýa-da Germaniýa jogapkar däl. Amerikanlar jogapkar. Şoň üçin nirde bolsa da şol ýaraglar Amerikan bazalaryna ýerleşdirilendir. Bu taýda tapawudyny seredin. Ondan Amerika uruş gidip duran ýurdun içine ýadro ýa taktiki ýaragy ertdimi şu güneçel? Aýdym. Ýok. Orsiýet bolsa, şu mahal ene Ukraina bilen uruşup otyrda Belarus Orsiýadyň tarapyna 100% Belarusyň territoriýasyndan samolyotlar, ýaraglar, toplar Ukraina tarapyna uçupdyr. Hakykatmy? Elbetde. Indi şol ýurda barıp oladyr taktiki ýadro ýaragyny oturtjak diýär Putin. Oturdup ber. Ol men oturtjak diýip aýtdy.
Lukashenko on ideyanın ikun geçmeke çıksaydı so yarağı men ollanacak diye islense nira atasım gelse so yarağı men atıp bilyen ine cevap veriyor. Ine tapavdi. Hani ayti devlet aytti men Amerikan yadro taktik yarağını öz isleyişimçe islan yerime atıp bilyen ya saklap bilyen ya eyeçilge diyen. Aydı bilyen devlet var mı? Getirin bana mesela hükmünü. Hayti biri. Hayti birine sol yadro yarağını ınanlı Amerikalı. Yok. Ondan bir zat barda Amerikanlar sol o tadı ullarını, bu tadı ullarını o yadro yararlar var. O Amerika şu yadro yararını yeke gezek gene 45-nji ýylda Japoniýada Nagasaki Hiroşimada ullarını. Ýöne şondan soňra Amerika Japoniýanyň şu neçelik gorap gelýär. Seredin Japoniýanyň emesini guruluşyny, ykdysadyýatyny şun hemmejigine Amerikanlar goşandy var. Her bir işinde. Häkli täze tehnologiýalaryny Japonlara tawşyrdy Amerika. Japonlaryň täze tehnologiýasyny ya şo tehnologiýanyň esasyny önümlerini, maşinler bolsun, näme bolsun Amerika hany getirip öz ýurduny satdyryp oturýar. Amerikan aýaga alyrdy. Ennise ikisany ýyllar Orsiýatyň tarapyndan görüp otur. Ha bolýar, bolun ol öz işini. Ýöne deňeşdirmek üçin aýdýar. Ene şol uruş bolan, alın ene. Demirgazy Koreýa, SSR-iň we şuň Orsiýadyň hataryna dur, ýa garly bir döwlet iki bölünni. Söyleme. Bugün Orta Koreýada Amerikalılaryň ömezini golasyny diýip aýtman, Amerikalılaryň ýanky sistemasyna girdiler. Seredin indi. Günörte Koreýanyň halky ne derejede ýaşaýar özüp ya Demirgazy Koreýanyň halky ne derejede pes ýaşaýar. Alın görüm deňeşlerin hemme materiallar sarlar internetde bar. Yani ikinci Jahan uruşyny alaly bir tada uruşy tarandan soň Germaniýanyň iki bölüler öz aralaryna bir tarapyna hatda şo paýtagty Berliniň ortasyny haýat kurdular, bir tarapy GDR diýip atlandyryly beýle KFRG diýip atlandyryly. GDR doly SSR-iň Moskwaň golasyna döwlet boldy. FRG-de ýanky Amerika bilen Ýewropa döwletlerine bagly boldy. Ne seredin? O taýdan ahil ösüş boldy. SSR ýykylýança ya bu taýda halkda näme boldy? Häzir şu neçelim şol 30 ýyl geçdi, 32 ýyl geçip barýar SSR ýykyldy. Häzir şu neçeli şol ara tapawdy düzüdip bilen atlar. GDR-iň nämesleri bilen FRG-iň nämeslarynyň ýaşaýyş şertim, dünýä garaýşym diýbinden üýtgeşik bolup durdy. Entek sazlaşyp girip alyp bilen atlar. Sebäp ilmiň, bilimiň, düşünjäň ýygynyň ýetmek üçin gaty köp wagt talap edilýär. Ene şoň üçin inni şu birleşen Germaniýada dünýä uly bir emesine ykdysadyýatyny ulyp barýar. Astaý wostak Germaniýa näçe döwletleri ýanky hun töledi eden jenaýet üçin. Hawa şol ikinji Jahan uruşyny. Şol sany SSR-e de berildi. Şol sany berilen diňe pul bilen ya madda material baýlyklarda topragy berdiler. Şu ýanky Sowet halkynyň çeken ýanky 27 milyon grazdanlarymyz göpat bolşol uruşdy. Bütün SSR-iň çagyna grazdanlardan 27 milyon. Ine şolaň huny ya öwedi diýip Kaliningrad oblasty var, Orsiýetde şuma degişli. Şol ozar nemisleri degişdiler Germaniýa. Şonu öz hasabyna geçirdi SSR. Ine şo uruşda çeken ýetkilemediň emesi diýip huny diýip. Hawa bolýar. Alypsyň taň edipsiň. Sen şonu uruşda ýogalan ya wepat bolan 27 milyon orsele, o Sowet halky. SSR dargandan soň sen şu alan kontribusiýa, şu diýme Kaliningrad oblastynyň on mäsden birine Türkmenistanyň haky bar ya paýy bardy. Näme Türkmenistanyň şu uruşa gatnaşylmadymy? Ha, ýüzlerçe müň adam gatnaşdy. Näçe müň adam wepat boldy.
ýygyny frontta, ýygyny galan fronta giden ýigitler ýygyny galan generallamy giýje güni işläp tyýla ine fronty üpçün etdiler. Näme şuň kun türkmen gyýgellerimiň gadymdan gelýär altyn kömüş şaýsepleri ýok. Sebäp enelemi gelirlerimiz hemmesini fronta kömek diýip tawsyrdylar. Egerde açyp seretseňiz ikinji jahan uruşunyň ýanky netijelerini şonu Türkmenistanly mesele gelenizde seredin. SSR'ın çağını Türkmenistan'dan başka hiç yerde şunça tonalap altın ýa-da kömüş tawsyran respublika yok. Öýden bir kinni wancı respublika ila sanalandy. Ine bizim halkymyzyň eden gahrmançylygy. Ýöne näme kontribusiýaly türkmenler şu taýdan? Aydın. Aýdyp beriň maňa. Hemme näme berilen bolsa Orsiýet garwap öz holtumyny dykdy. Şol sany Kaliningrad oblastyny. Men onu size diňe misal hökmüne getirýär. Aýdyljak bolsa gatykän bu meselelerde sagatlap, sutgalap, aýlap, ýyllap görüň etsegem bar. Ýöne onu men etmeler bu görüňi. Bu görüňi taryhçylar etmeli. Bu görüňi jurnalistler etmeli. Ýöne gynansagan bizde jurnalistler ýok, taryhçylarym ýok. Bizde diňe jurnalistler bar. Ine sen soraňa jogap şol. Näme üçin Amerika o taýda oturdup ber. Şol eger Orsiýetden howp gelmedik bolsa hiç kim hiç yerde de oturtmay. Onsoňam ol oturdular ýara alalaşylyp oturdular. Aýdylyp oturdular. Näme üçinligi emedil beýan edildi. Ýok onu etmeýän bolsa onu näme üçin Orsiýet ertip Kaliningrad şumal için dolarça oblastyň ýanky ýadro ýaragyndan. Ha? Kimi gorkuzmak üçin ya kimi partlatmak üçin şo tak ertdi. Demek eger olarda bar bolsa, bularda da bar bolsa, demek paritet emele gelýär-de. Paritet demegem deň agramlyk. O Amerikalılar Orsiýadyň ýygynyň ýetip bilen ýadro ýara SSR'ň hemmejil şo taýda. Bolýa, eger adalatly dikelçek bolsak, ýanky kalanlar ýurtdaşymyň aýşy, onu şugun kun Ukraina bilen Gazagystany elinden alınan ýadro ýaraglaryny gaýtaryp berip, onuň şo döwletleri çalışadyň, uruş etjek bolup görüň, hany göreli onsoň näme gaýtylýanyny. Menem şo güllere garaşyp otur. Eger siz şuma ertip Belarusda ýadro ýaraglaryny oturdiýan bolsa Putin, o näme üçin onu Ukrainadan alan ýaraglaryny ýygyna gaýtarmalylar? Han adalet, ha? Näme üçin onu Gazagystany elinden alınan ýadro ýaraglaryny gaýtaryp bermeliler? Baykonura ullanýarlar kosmosa raketalar uçurmak üçin şu taýdan gelýän girdejinem Orsiýadyň gaznasyna gidýär. Emma Gazagystanyň elinden atom ýadro ýara alnandan soň Gazagystany pitçiň atsaň bolýar-da, şeýle bolýar-da şu gün Orsiýadyň alyp barýan siýasatyny görsem. Ha? Onsoň kim haýbat atýar? Gazagystan ýa-da Ukraina, Amerikamy ýa Orsiýetmi? Gaýtaryp beriň ýadro ýaraglaryny. Ukrainada, Gazagystanyda. Ondan görürsiňiz, Gazagystanyň näde Türk birliginiň näçe derejede dikelýäni. Näme üçin elinden aldylar? Şo Türk birligi bolmasyn diýip. Asly türk milletler birleşmesin diýip. Bir-birine garşy goýup. Ine edilen işler. Şu zatlar düýüpli öwrenmän, diňe netijany görýäňiz, ine Amerika o taýda, Amerika bu taýda. Bolsa bolup durdy. Aýt, men ozal näçe gezek soradym. Amerikalılardan Türkmenler şu nesel näme ziyan gördü? Aydın. Ya Amerikan siyasetinde Türkmenistan ezir çekdimi? Ya ezir çeken Türkmenistan Orsiýetden ezir çekdi, Xitaydan çekip otyr ya beýlekilerden sebäp giyildiğin sowda edip. Ene? Amerika giyildiğin sowda diýem, halkyň ensesinden. Ene sonra hemmemi. Yani bu taýda da mesela adaletli seredeseňiz gelen wagt üstünden böküp netije seredýär. Howa. Men bir zat aýdyp biljekmi halkyň öňünde. En gowusy türkmenler üçin ýa biziň üçin öz eliň öz ýakan bolup, özüň ýaşamak, öz döwletimizi özümiz dolandyrmak hiç kime tabyna bolmalylar, boýna bolmalylar, garaşlan bolmalylar. Yani on ýal zat ýok taby modern dünýäde. Ozalam ýok, şunam ýok.
Biz bir kinni wanca kijek döwlet gidip ýatan gaty uly baýlygyň üstüne otyr. Biz olar ýa şular ýalyna Gurban Gulyň niýasyň edişi ýaly şu fizik taýdan ýok edýärler, genosid edip gyryp otyrlar bizi. Şeýdip ýer ýüzünden o millet gidenden soň o toprak almagan zat kim alanyna gelişmän. Ine şo siýasat edilip otyr. Ine oňa garşy goýmady bizine halky çağırş edip otyr. Biziň ine insanyň mümkinçiligimiz şu diýip. Ýok, on etmesem onu ine şu taýda 3 tane döwlet bar. Şo näme diýip atlanýar? Haýsy birini alanyňyzda? Hytaý alyň, Orsiýa alyň, Amerikan alyň. Ine şol haýsy biri şu mahal dünýäde näme siýasat ýöretipdir? Amerikanlar hana Arap döwletlerinin nebitini, gazyny satyn alyp, olary pul baryn döküp otyrlar. Şoň hasabyny ýaşap otyrlar. Irak çözdü, Saddam Hüseyin Kuweyt'in üstüne kül etti. Ahil nebit bu işgalar. Amerikalı kömek etti, dikeltmedi. Şuma dünyada en gowy ýaşayan halkların biri Kuweyt'in halky. Küçücük döwlet, Türkmenistan'dan küçük. Ýöne öz baýlygyny öz elge otyr, elge otyr. Amerikalılar gelip şoň elinden bu işgalaryny alana ýa ýakyna. Bir zat diýeňizde bir düýüp beseredi. Ýok, on etmejek bolsaňyz, onu bir derek taýda öz wagtyňyzda harjylap oturmaň, men wagtymy almaň. Başga işler ýeterlik ýöne şu zatlar getirip oýlan şu aýdýan, oýlanman aýdýan, ýa bil kaslaýyn aýdýan. Halkym dinläp otyr, şoňa da halmada jogap beräýt dedi. Ana berdim, ýenem şol gaýtalak getirip otyrlar da. Düýün aýtdym çykyşymda, näme üçin sesim pes gelýär, men gaturlaýan edi. Hemme kişi aýdýa, gatyga westilýär, ýerli ýerden ses gelip dur. Ýenem şol öňkü ýazanyň bir aýdýa, ýok, men näse sesiň eşdemek diýdi. Wagtjanyňy, sen ker bolsaň men günäm näme? Bolmasa gulagyňy ol ýa aparat al, ýa güýçlendirilýän nauşnik al. Onu men satyn almadym. Bolmasa dinleme eger eşdilmeýän bolsa men näme diýen başa? Ine şol siýasatly meselede, ine şol Amerikaly meselede gysgaça edip aýdym da şol. Ýok, başgaça düşünjäňiz bar bolsa, başgaça faktlaryňyz bar bolsa, yurttaşlar, ine şu sora berýärler aýdýar. Bolmasa öz başyňyza kanal açyň, ýüzüňizi açyň da görülen ine watandaşlaryny, ine halmana da Orsiýada şey diýýär, ol ýöne bir beýlede ine Orsiýetni eýledip faktlar bilen görkezim. Maňa subut etmek gerekler. Men bir topar haýsy döwletiň näme bilen demalýany gije günüz ýazarlap netije çykaranadım. Men siýasatda ýam 32 ýyl otyrym. Yurttaşlar. Men düýpli öwrenem sen aýdýan şu zatlar döwletleň konstitusiýasy bilen özlerini alyp barşa bilen nirde haýsy ýerde nähil siýasat ýöredişleri bilen. Eger dünýäde hemme zat adaletli alınıp barlayan bolsa onu bu halklar diýsem bagtly ýaşardy. Biz orada şu ine ýadro urşunyň edil öňe sirasyna dur. Şo ýadro ýarany galga diýen kim? Orsiýa. Amerika men senin ýadro bilen partlatjak diýip duran, Orsiýa daýdy. Eger biziň diýenimiz bolmasa biz dünýäni partlatjak diýip. Ýöne dünýä şoňa ursat berermi ýa ýokmy? Bolýan şu ýerde duralyn beýleki ýene de bir soraglar bar da, ýanky saparaga bilen keminen ýemesine eden çykyşyny Gözel Muradowa diýip biziň ýurtdaş ýanarmy sorag beripdir da. Men ine suratçı demen ýöne şol şekillendiriş sunwaty İslamda gadagan edilipdir. Men surat çeksem günah bormy bolmazmy diýip adamdan keşfin gözüňe tutýarlar da sorag beripdir da şoň ýa. Men şoňa öz garaşymy aýtmakçy bolýar. Bizde şol şekilleniş sunwaty bolmany üçin şekilleniş diýip aýdýan insanyň keşfi. Şekillenişli bolman için bizde ne mahtumulun, ne moğlu, ne pesin, ne keminen, ne şu döwrüň beýleki ahli alimlerining, ýazyjylarynyň hiçbirinin bizde suraty ýok. Näme üçin? Sebäp şol İslam dininiň şu adam şekillendirmeli gadagan edenligi üçin. Beýleki diýilen hemmesinde bar, hani orta asyr padşahlary bar, hani gerek bolsa hani bir Mısır'ın faraorları var. Hemmece uyat keşfi bilen ýaty. Emma Türkmenle ýok. Türkmenle diňe şol, ýa mesela bizim SSR ýemämizdäki näýden men beýlek ýerleri girip oturjakka. Şol foto surat dörýänçä bizde hiç bir adamyň keşfi ýok.
Indi şumar soňky 100 ýyl kan bolsa 120 ýyl ene şol haçan fotosuratlar çykyp başlan ber biz bilip bilýär kimin kimdigini. Lenin kim, Stalin kim, Khrushchev şolar ýaly onun öňküräkli kaptalyna kyryp Nikolay II mi beýle kimi. Onun anarkalar biz göre Orsiýetde bar hemme paçalyk surat, hemme türkmenlerde ýok. Hani Edip Han diýär, ya Cüneyt Han diýär, ya on oğullar diýär, onun anarkalar diýär, öňkü türkmenler diýär. 8 asır mundan azal, 9 asır mundan azal. Hani bir döwlet oran türkmenlerin, hani bilen şekili? Ýok. Şon üçin surat çekmek şekili bizde hökmen derur bolansaň men şu kun şol vatandaşymyzyň diýen sözüne şol soragyny şular ýaly jogap beresim geldi. Çekin surat nesilden nesile asırdan asıra galar. Bizden soňra geljek 20-30 nesilden soňra geljek çağalarym, adamlarym, ýaşajaklarym görür. Ha, mundan bir 1000 ýyl ozalym mine şular ýaly keşpli türkmenlerimiz bar eken. Ya şular ýaly işleýän ekenler, ya şular ýaly tehnikany dolandyrýan ekenler. Biz şunu görüp oturýarsa suratda 30-njy ýyllarda Türkmenistanyň halkoz orlanyny bir iksan demir bilen aýlanyp duran traktoryň ýygyny bütün owa ylgap geňalip seredip oturan. Indi şu gün biz şolaň üstünden gülesimiz gelýär. Ay, nähil adam ekenleri. Bu hany o traktory John Deere içinden knopka bilen dolandyrýarlar. Kondisioneri bilen. Indi öse şeydik diýär. Ýa-ni 5 ýyldan soň biz onuň adamyň ýüz keşi bolmasa nämesinden bilmeli. Indi ýöne bizde sungatyň bir ýemese saklanyp galypdyr. Şu asyrlar boýy geldi. Türkmenki diýip atlandy. Olam haly, ine çeperçilikde. Haly palat keçi. Dinarlamyzyň ýanky ýakalaryny, bedenini, eşigini el bilen, iňe bilen edilýän gaýmaklar ýa şekiller. Her bir urugyň tiren, taýpan emesi bar, tagmasy bar, belgesi bar, nagyşy bar, şekili bar. Ine şo zatlar asyrdan asyr eneden gyýda aktyga geçirilip ine biziň halkymyzyň ine şu unkuny maňlaýyna silýän sungat şol. Bütün dünýä haýrandyr türkmeniň halysyna. Haýsy döwletiň prezidentiniň ýa-da paçaň köşküne barsa hökmen şo ýerde türkmen halysyna gözüňiz düşer. Ya asyldyrandyr ýa ýere ýazylydyr. Ine şo sungaty alyp geldik, ýöne näme üçin bizde şol adamyň kesmini şekillendiriş sungaty gadagan edilipdir. Eger edilmedik bolsa, onda diýmek biz Mahtumullyň hem hakyky kesmini görerdik. Molla nepesiň hem kemiňiň hem hemmesini. Kemiňiň diýsem şu kemiňimiz de o gadymky kemiň. Ine ýöne gynansaňam ýok, biz ýitirdik taryhda şol adamyň kesmini. Bir ýöne emeli ýagdaýda şeýle bolmalyr diýip umumy kesip çekilipdir. Mahtumul belki beýle uzyn boýlam dälir, kelte boýludyr belki. Belki dolma söwrelidir ýa-da arrykdyr kim bilýär. Ýöne bizde ne şunu umumy mysal edip goýupdyrlar. Bir görseňe türkmeni meňdäpdir, daşrakdan seretseň nohurlara da meňdäpdir. Şuňky kesbi. Bilemek kim many Mahtumullyň kesbi diýip umumy şunu tasdiklapdyrlar. Ýöne gynansa biz şunu tasdiklamaly bolýar. Näme üçin? Sebäp bir ady bardy, özi ýokda bizde ne şo bolýar. Şu geçmişdäki şahsiýetler alsak. Emma buňky özlerini döşünürip men gahyrman diýip berilen özi bardy, ady ýok. Sebäp halkyň aňyny bir günem saklananak. Hana Türkmenistan lerdany getiren. Hana nira ýitirim boldy. Bunu türkmen başlasy. Öz pohnamasy bilen. Ýok, adyny tutýan bam şunu adam, ýok. Ýogam şunu kun ýaşap beren Türkmenistanly deň ýarty şunu kasamyşdylar. Bolýa, ine gözel murady var, ine etjek haýşym çekin. Näme üçin ýok? Bütün dünýä şuma suratkeş bolup dur. Her ýerde bar. Men tanýan suratkeşlemem bar. Adyny tutup oturmaýan bärde soň ine hal murat olan adyny tutup hökümet olan sergide duran ömelerini suratlaryny aýyrmak mümkin. Şoň üçin men onu aýdyp oturmaýyn. Ýöne bar.
şol 30-njy, 40-njy, 50-nji, 60-njy, 70-nji, 80-nji, 90-njy ýyllara çelli çekilen o suratlaryň ýani panno ýap holst görnüşinde ýazylanlar kraska bilen bolsun, akvarel bilen bolsun, ýağ bilen ýazylan bolsun, masyny kraska diýerler. Şolar bizim taryhymy. Ol soňra ol niýaz çekilen müňlerçe surat emmezi ýakylpan zebilhana taşlanyldy. Oň ýazan kitaplaryna çeldi. Gurban bilen kam şo bar neberesiniň kim? Bu zatlar bir günlük hakimet başynda oturýar. Ýöne halkyň sunmaty ömürlükdir. Şoň üçin gözel ýurtdaşyň çekin hökmän suratlaryny uğradyň. Goýalyň saýtlarda işleriniz eden işleriniz bar. Uğradyň hani kemineden haýş edel goýsun halkymyz görsün lezzet alsın. Ene şonu aýdyndydım. Ondan sonra taýda ýene bir sonra gozgolma onu da men öz pikirimi aýdyn. Sonra berilipdirdi. Saparaga şol ýanky täze Türkmenistanyň şu arkada ady üýtgedilermi şo şähermi owasymy. Olam jogap berdi. Ol halkyň meselesidir. Gaty dogry aýtdy. Onu halk çözer. Ol halkyň adyndan ene halkyň parlamenti çözüp biler ýa-da halkyň referendumy göne ses bermegi arkaly çözülüp bilinir. Ýöne şu mesele men garynda kyn aýtmakçy bolýanmy. Şol bir ýanky bir Gurban bilen takan ady bar özünde şäherdip. Ene şol aýrylanyna şu ýerine ornuny näme goýmaly diýilse, men öz bilýänim, 3 tane şahsiýet bar. Anynım adamlar dolurur gider oturur ýöne men öz bilýänim aýdyn. Biri Ana Sultan Kekilova, bir Sovet zamanında Sovet hökümeti, şol sany Türkmenistan hökümeti tarapyndan gaty ýydarlanan adam köp sütüm jebir görkezildi şoňa. Soňra şu zenan alyp dälhanada sakladylar. O taýda ters ukol ýasa, ukolurup sandan çykar, men şo taýda juwan ýaş wagtynda ýogaldy. Ýogsam şeýle talantly şahir zenan. Ine Türkmenistanyň zenanlarynyň eger şu arkada diýen bolýarsa, şunu bilellimi? Şo Türkmenistanyň zenanlarynyň arkada bolan bolsa şol ýyllarda ine hakyky arkada şol Ana Sultan görgüli. Ine birinji meşhur şahsiýetim şol. Ikincisi o pelwan ýigitimiz bar. Altymurat. Ine olam dünýäde 3 ýyllyk çempionlar Türkmeniň adyny arşagalar. Onum niýaz ýok etdi diýip aýtsak bolýar. Nähil ýok etdi. Şoň böwregiň çalışmak üçin $1 milyon orowa görmedi. $1 milyon pikirdik görün. Öz ogurlan gazmasynyň ogurlanyň biz hasabyny çykaryp berdik. Pesiniň $18 milyar hana Ýewropa çykaryldy. Şumar niýasyň oglugy aktyklary aýala ölüpdir diýdi. Ne şolar ullardan Ýewropada köşkler saryp ýaşapdyr. Altymurat oradyrdy. Marly ýigdim asly. Indi üçüncü şahsiýet ene Süleyman. Neresi çağı ene 2 ýyl mundan ozal onu hökümet urup ýenje öldürdiler. Çempion bolan üçin. Şo Ruwan bolan haram tohumynyň neberesine şol ady öz güýji bilen gazan olady onu bermedlik üçin mert duran ýigit şeydir, gıynalı öldürüldü. Yine on adam dakılsa gelişmen durması şol sport mektebine merleşýän ýer şu töwerekdi. Oý bilseler manlyny dikilip şu ýigidi şu çağany kimden ýok eden haýsy toprakda urulyp ýençilen. Men şu işler şahsiýeti görýän adamlar elbetde halk öz arasyna maslahat eder. Haýsyna köp ses berilse şol adam şu şäheri şol atda kılıp diýen men ulukan anamma. Ine gyfa çaýsak, ine şu soraglary, ine şolary ýar jogaplanmar, baý bu 50 minuta ýetipdir. Soňky wagt meňim çykyş edýän minutlarym köpelip barýar, şoň üçin men duraýyn. Bar ýurtlaşy, inneki
gepleşiklere çelli. Hemmäňiziň öýüňde saglyk sag oturuň, saglyk görseli.